Assalamu alaikum dostlar, agzalar, qadırlı dostum. Bugünkü gürleşecek temamız gorky. Gorky bu her adamın durmuşunda bar. Käwr adamlarda kiçim ölçörde bolýar, käwr adamlarda ulum ölçörde bolýar. Gorkyň bir näçe görnüşi bar. Garyp bolmakdan gorky, niwdaçan gorkusy, bir zat edip bilmerdiň gorky. Adamlar sen kritika ya gepin ederdi gorky. O köp görnüşi bar. O gorky bizi dank goýan ýa-ni bir da etjek bolanymyzda gorky bize müşahit berýär. Bir da etjek bolýas, gorky zararly edip bilendik, başlap bilendik, çekinýäs. Hemişe müşahit berýär şu duýgy. Ýöne käwr poложительный sözler arkaly gorky ýeňip geçip bolýar. Haçanmı sizin kelläňize men edip bilmerin, men başarmarin, plany men üstümden güler, ya menki başına barmaz, ya nismagu, ratip. Kelläňe şo pikirler gelende, şo pikirleri şu sözler bilen çalışmaly. Negativni kelläp pikir geldimi? Men başararyn. Öz içiňden bor, daşyňdan bor, men başararyn. Men edesim gelýän zat edip başararyn. Men başararyn, öz-özüň bilen gürleşmeli. Näçe köp gürleşseň, meselem diýeli, bir duşga barýaň, ýa bir ýere barýaň, gorky bar ýüregiňde. Sägin 3-4 min gürleş özüň bilen. Men başararyn, bolýa, birazjyk bolar. Ikinji, üçünji gerek de bolar. Gaýtalatjygyňça, men başararyn, gaýtalaň. Bu wagtyň geçmegi bilen size ýam gorky duygusy kiçelik gidýär. Gorky duýgusy kiçelik gidýär. We wagtyň geçmegi bilen siz öň men edip bilmerin, men başarmaryn, menki bolmaz diýen zatlar edip başlaýaňyz, özüňizden duýmaň alýaňyz. Egerde başga birine kömek edesiňiz, meselem dostuňyz bar, ýakynyňyz bar, onda gorky duýgusy bolsa, aýdyň oňa, sen başararsyň. Başga bir edip bilýärmi? Sen hem edip bilersiň. Duygulandyryň, motiwiýer ediň, diýin. Şu öz-özüňize üstüňize işleseň, bir gün bar, 2 gün, 1 ay, 2 ay gorky duýgusyny aýryp bolýar. Mende de bar şu, inkosen ýazadym. Şu wideony ýazjak bolup, men bir ýyl ýazyp bilmäňizdim. Özümde işledim, gorkyny ahyry döwüp pytradyp başladym, mene bar içimde. Ýöne özüňize işleň. İstenlik zat mümkin. Esas siz özüňize işlemeli. Ýylgyryň işleň, razywat ediň, görüşýänçe kommentariýa ýazyň. Men bilen razylaşýaňyzmy ýa ýok, razylaşmasaňyz näme üçin? Razylaşsaňyz razylaşýan diýin. Ýa-da siziň pikiriňizçe gorky nädip ýeňip geçip bolýar ýazyň. Laýyk goýuň, podpisat ediň dostlar. Ýene-de görüşýänçe.